Global gulçulyk indeksiniň Merkezi Aziýa boýunça hasabatyna görä Ýewropa we Merkezi Aziýa dünýäde gulçulygyň täze görnüşlerini döredýän we netijelerini görýän regionlaryň biri bolup durýar. Walk Free Foundation we halkara zähmet guramasynyň hem halkara migrasiýa guramasynyň bilelikde çap eden hasabatynda dünýäde 40 milliondan gowrak adamyň gulçulyk şertlerinde ýaşaýanlygy diňe bir Ýewropada we Merkezi Aziýada erkek adamlaryň jenanlaryň we çagalaryň 3,16 millionunyň gulçulyga tezewar edilýänligi bellenýär. Bu san her 1000 adamdan tas 4 adamyň gulçulyk şertlerinde ýaşaýanlygyny görkezýär. Häzirki zaman gulçulygyň Merkezi Aziýa mahsus görnüşleriniň arasynda ilaty mejbury zähmeti çekmek we jenanlary durmuş gurmagy mejbur etmek ýaly problemalar agdalýar. Merkezi Aziýada mejbury zähmet döwlet tarapyndan ulanylýar. Muny Özbegistanda we Türkmenistanda raýatlaryň ekspluatasiýa edilmeginden görse bolýar diýilip 25 oktýabrda köpçülüge hödürlenen hasabatda aýdylýar. Her ýyl Türkmenistanda we Özbegistanda paxta ýygymy kampaniýasynyň dowamında onlarça müň erkek adam we aýal maşgala döwlet tarapyndan köpçülükligiň görnüşde ekspert üçin niýetlenen paxtany ýygmaga mejbur bolýarlar. Şahsiýetler cezalandyrylmak, ýerini ýitirmek, işini ýitirmek, mektepden kovulmak we okudan kovulmak we girdejiden kesilmek gorkusy astynda işlemäge mejbur bolýarlar diýilip hasabatda bellenýär. Şeýle-de hasabatda aýdylyşyna görä halkara zähmet guramasynyň bilermenler topary 2017-nji ýylda Türkmenistanda cezalandyrylmak howp astynda döwlet we hususy idara karhanalaryň onlarça müň işgäriniň paxta ýygmaga mejbur edilenligi, paxta önümçiliginde işleýän daýhanlaryň bolsa döwletiň kesgitlen planyny dolmaga mejbur bolandygyny anyklapdyr. Dünýäde häzirki zaman gulçulygyň görnüşleri baradaky hasabatda dünýäde gulçulygyň döremeginiň adamlaryň pes-iqtisadiýetli şertli ýurtlardan has ötün regionlara migrasiýasy we howpsuzlyk sebäpli bozgun bolmagy bilen baglydygy aýdylýar. Gündöwür Ýewropanyň ilatynyň günbatar Ýewropa öňkü Sowet respublikalarynyň şol sanda Merkezi Aziýanyň ýaşaýjylarynyň Orsiýada we Gazagstana iqtisady migrasiýasy şeýle-de ýakyn gündöwürdaky konfliktlerden gaçýan bozgunlaryň Ýewropa barmagy bu adamlary ekspluatasiýanyň öňünde ejid edýär diýilip hasabatda bellenýär. Türkmenistan öz ilatynyň mejbury zähmeti we jinsy gulçulygy köp tezewar edilýän ýurtlaryň hatarynda ýyllar boýy agdalyp gelýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň adam gaçakçylygy boýunça odolky hemde şu ýylky hasabatlarynda Türkmenistanda erkekleriň, aýallaryň we çagalaryň mejbury zähmete we jinsy gaçakçylygyna tezewar bolýanlygy bellendi.